Täjikistanyň Türkiýe ýük daşaýan ýükloglarynyň ýüze golaýy Özbekistanyň serhedinden Türkmenistanyň territoriýasyna geçirilmeýär. Täjikistanyň dürli firmalar üçin paýty, ýüpek we mis ýaly önümleri getirýän ýüklog sürüjileriniň Türkmenistanyň territoriýasyndan tranzit geçmegine 26 gün bäri ruhsat berilmeýär diýilip, IH neşiriniň 16-njy maýda çap eden habarynda aýdylýar. 20-nji maýda Azatlyk radiosu Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky Alat Farab Başhana postu bilen habarlaşanda jogapkär resmi Täjikistanyň ýük getirýän sürüjileriň henis hem Türkmenistanyň territoriýasyna geçirilmeýändigini tasdiklady. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren Özbek resmisi ýükloglarynyň saklanmagyna Özbek tarapyndan hiç ýyly päsgelçiligiň ýokdugyny, bu meseleniň Türkmenistan bilen baglanyşyklydygyny bellidi. İHA neşrine maglumat beren Cihan Tunç adly türk sürüjisiniň aýtmagyna görä, bu meseleni häzirlikçe ne Özbekistanyň resmileri ne de özleriniň işleýän firmalar çözüp bilýärler. Türkiýanyň Özbekistandaky ilçhanasy bilen habarlaşandyklaryny, emma ilçhananyň özlerini hiç zat edip bilmejekdiklerini mälim edendigini aýdan başga bir türk sürüjisi ençeme gün bäri serhetde garaşýandyklaryny belledi. Bu meseleniň Türk hökümeti çözüp biler, ähli resmilere seslenýärin. Bizi eýesiz goýmaň, bu ýerde Iranyň 3 tane ýüklog bardy. Bu mesele bilen Iranyň ilçhanasy gyzyklanandan soňra olar desine serhetden goýberdiler. 30 güne golaý wagt bäri şu ýerde garaşýarsy diýip Heybet Altekin adly türk sürüjisi IHA neşrine beren maglumatynda aýtdy. Türk ýüklog sürüjileri alternativ ýol hökmünde özlerini Gazagystanyň territoriýasyndan tranzit geçmegiň maslahat berilendigini hem aýdýarlar. Ýöne olar viza problemasy şeýle-de Gazak hökümetiniň 22 tonnadan artyk bolan ýükloglaryny kabul etmedligi we goşmaça pul tölemegi talap etmegi ýaly meseleler sebäpli bu alternatiwadan peýdalanyp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň Täjikistana ýa-da ondan ýük çekýän uloglary öz territoriýasyndan tranzit geçirmedligi bilen bagly waka ilkinji gedek geçen ýylyň awgust aýynyň ahirinde yüze çıkıpdy. Şonu Türkmen-Iran serhedinden geçip bilmeýän galan ýüklog sürüjileri özleriniň Türkmenistanyň giňişligine goý berilmezliginiň sebäplerini bilmeýändiklerini aýdypdylar. Geçen ýylyň sentýabr aýynyň ortalarynda resmi Aşgabat Türkmenistanyň üstünden tranzit Täjikistana barýan ýükloglaryň howpsuzlyk sebäpli Türkmen serhedinde saklanýandygyny aýtdy. Türkmen tarapynyň bu düşündürşiniň nämäni aňladýandygy henide çenli nämälim bolup galýar. Bu wakadan bir aý çemese soňra Türkmen häkimetleriniň Täjikistana barýan ýa-da ondan gelýän ýükloglar öz territoriýasynyň tranzit geçirip başlandygy mälim bolsa-da, şu ýylyň fevral aýynda bu gadaňçylygyň gaýtadan güýje girendigi habar berildi. Şonu Türkmenistan sebäplerini aýdyňlaşdyrman we öňünden hiç ýyly duýduruş bermän täjik ýükloglarynyň öz territoriýasynyň geçmegini gadagyn etdi. Munyň netijesinde Türkmenistanyň Eýran bilen serhet araçagyndaky Saraks geçelgesinde we Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhet araçagyndaky Farab geçelgesinde onlarça täjik ýüklog saklanyp galdy. 19 martda Täjikistanyň ykdysady ösüş we Suda ministrligi täjik ýükloglaryny Azerbaýjanyň giňişliginden tranzit geçirmek üçin Baku bilen gepleşikleriň geçirilýändigini mälim etdi. Baku portundan Hazar deňdiniň we soňra Gazagystanyň üstü bilen geçiljek marşrut Türkmenistandan geçilen ýol bilen deňeşdirilende öňküsünden 1000 kilometr çemesi uzyn bolýar. Şeýle-de bu marşrut Maletaýdan hem öňküsünden epesli gymmada düşýär. Ýöne häzirki wagt Täjikistana ýa-da ondan ýük çekýän ýüklog sürüjiler üçin bu marşrut ýeketäk alternatiwa ýaly bolup görünýär.